Ey vatan azatlığındır derde dermanım Hurmatly vatandaşlar we aziz radio dinleyici dostlar, habarlar atlı gepleşigine hoş geldiniz. Bu yer Mazar Şerif şähri Balk Milli Radiosu. Bulgun ýakşama 1404-nji Hurşidi ile Delo aýynyň 19-njy. Ştatdaky habarlary tanıştyrýan men Bismillah Şahin. Bismillahirrahmanirrahim. Emniyeti güýçler talaşy dowamında salah we gaýrkanuni muhimmat 209 Elfet Kulurdusi tarafından keşf we zapt edildi. 209 Elfet keşf müdiretlik mensuplary we zid istihbarat bir ameliyat arkaly muvaffak boldular ki gaýrkanuni salah we muhimmatny ele getirseler. Irab bolan maglumat asasyna görä salah we muhimmat şamily 1 mil fika, 1 mil çiltikka, 400 payr pika mermisi, 5 mil Kalashnikov we 1 çantadır. Mesullar aýtýarlar ki bu salah we muhimmat Semengan 2-nji liwalar mensuplar keşfi we Serful 4-nji liwalar keşfi güzarış bunyadyna görä tespewi ameliyat jyryanynda ele gelendir diýerler. Olaryň aýdyşyna görä bu keşf bolan salah we muhimmat kanuny merhaleleri taýip bolandan soň Beýtulmala tapşyrylyp bu urda berretçiler edamasy bar diýerler. Emniyeti mesullar täkid etýärler ki emniyet tamin boluşlugy üçin gaýrkanuny faaliýetler alyny alyşlyk we şöyle gaýrymejaz salahlary jemleýişlik jiddiýetlik bilen edamasy bar diýdiler. Balk Nabyarlyk we maldarlyk ziraat riýasety talaşlar dowamında dehanlardan himayet etmeklik ziraati kooperatifleri takwiýe etmek niýeti bilen iki arada gijik traktorlar Balk we Çymtal musabaklaryna teslim edildi. Bu bernama aktivit müessesiniň hemkarlygy bilen iki arada traktor 23 horsepower öz ziraati tesisleri bilen Wadi Sarayt kooperatiflere tawzi boldy. Irab bolan maglumat asasyna görä ziraati hyzmat umumy müdiretlikleri aýtýarlar ki bu maşin oruçlyk, ekşilik we teýleri bilen müjehhezdir ki bir aradasy Balk ulsuwallygynda we birek başgasy Çymtal ulsuwallygynyň Mirqasymjan obasynyň ziraati kooperatiflerine teslim boldy. Mesullar aýtýarlar ki bu tawzi rawandy usuly merhalelerini taýip bolandan soň şifaf şekilde enjam boldy diýerler. Aýdyşlyk gerek ki mundan awal hem bir gijik traktor sorgely ulsuwallygyna tawzi bolandy. Mesullar aýtýarlar ki şöyle bernamalar ziraati sektorleri rüşt bermeklik urda ölen gawy diýip Balk welaýatynyň mahally ykdysadyny takwiýe berýär diýerler. We bir sporty habar. Bir mahally göreş werdişi 90 sany werdişgerleriň gatnaşmagy bilen Balk welaýatynyň Şärbelek ulsuwallygynyň Denu obasynda ýola goýuldy. Bu rakabatlar Göreş Federasiýon namaýandasy we Terbiýet bedeni riýasaty tarapyndan Balk welaýatynda ýola goýuldy. Bu bernamalary ýola taýlawjylaryň mesullarynyň aýdyşyna görä bu sünneti werdişi terbiýe bermek diýip jawanlar istidatlaryny ýokary götermek urda ýola goýuldy diýerler. We ýene nyktaýarlar ki Göreş werdişi ülkeniň şamal semtinde bumi we fır taraftar werdişlerdendir diýip özüne gerekli alakamatları ören köfter diýdiler. Bu musabaka jyryanynda 10 sany werdişgerler mesawy bolup 35 sany werdişgerler öz hareflerini ýengmek bilen birinji mukamlara iýe boldular. Aýdyşlyk gerek ki soňunda berter bolan pehlewanlara jaýzalar we töhfeler hem berildi. Hormatly vatandaşlar, ustatdaky habarlar bilen tanyş bolduňyz. Hoş sag bolun. Ey vatan azatlığındır derde dermanım